Ahlinize salam. Bu dersimizde while loop hakkında aytmoqchi. While näme demek? Haçanda demek. Yani bir şert haçanda doğru bolanda diňe şonu gaýtalap edip dur diýen ýaly. Görelim näme zatdygyny. Biz öňki adamlarymyz öçüreli. Meselem x input kalsın, şu kalsın. Şöyle gitsin. Şunun gitsin. If delde biz while diýel. While hem conditional statement'li üçin, yani garaşly bir baglaýjylyk üçin edil if ýalanyň ya x an deňdir goýulýar. String bolsa goşa durmak we izinlenim 2 nokot. While diýelim. While ýadamyň öz çykardyny. While x deňdir 1 diýenmi? Näme diýin? Print näme diýsin? Print salam diýsin mesela. Indi x 1'e deň bolduğu üçin maňa salam diýip çykarsyn. Görelim näme diýär. San girizeli mesela 1 diýelim. Salam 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 salam. X 1'e deň bolupdyr. Ene while'da şular ýan bir zat we bu infinity loop'a girdi. Yani while bir loop, yani aylap durýar. Ene mesela x 1'e deňmi? Print salam diýär. Ýene şu ýere gelýär. X 1'e deň ya. Ýene print salam diýär. X 1'e deňden üçin ýene şoňa gelýär. Ýene print salam bulu işleýär. Ýene şu ýere gelýär. Ýene bulu işleýär. Çykyp durýar soňsuz üçin. Durdurýas meni. Hökmandal şu. Näme edelim? Indi mun durdurmaň bir ýol ýokmy? Yani x 1'e deň bolduğu üçin while print salam işläp durmaly bolýar bu. While'ı nädip durdurýas? Break diýäs. Break yani dövmek, yani bu loop'u dövýär, durdurýar. Görelim indi näme etýär. 1 diýelim. Salam, boldy. 1'e de işledi, durdu. Näme bolýar bu ýerde? While x deňdir, şu inputdan gelen x alýar, 1'e deň bolsa barlaýar, 1'e deň, howa 1'e deň. Print salam diýär. İşledi. Bu ýere geçýär, break, durdurýar. Goýýan, boldy. Başga dat ýok. Onsoň pass näme etýär? Pass'am görelim. 1 diýelim. Pass hiç tat etmeýär. Pass'da näme etýär? Şuňa deňmi? Print salamy. Pass etýär. Howa geçir onda. Ýene ýokary geçýär. Ýene şu bolýar. Ýene pass statement'im şular ýani. Ýene eger biz print aýyrsak, while x deňdir bir pass diýip goýsak, hiç tat bolmaýar. Oturmaýar, bizimkini gidip durýar. Yani pass'im bir zady arasyny üzýär, ýöne oturtmaýar, break ýalyk däl. Meselem break'de nämedir görelim. 1 diýsek boldy. 1 berdi, program finish, oturdu şu ýerde. Ýöne pass'da olar ýalda. Pass'da oturtmaýar program. 1 ýazdyňmy? Dowam ba garaş ýaşoň. Ýöne biz dowamda hiç tat ýazmadygymyz üçin meselem şu ýerden ýazaly. Pass diýeli, print näme diýsin? Salam diýsin. Aýra ýazal. Loop'un içinde de, while'ın içinde de. Ne bu ýerden işletdiler. 1 ýazaly. Pass diýdi, ende geçmedi vay. Kod düz. Näme bu? Hökmandat. Umumon pass'da biz while loop'un içinde tutýar ýani. Break ýalda, break'de gün geçir goýýar. Pass'da olar ýani etmeýär. While'ım ine şular ýaly. While x deňdir 1 diýdik. Meselem while'ın içinde biz if'em ýazyp bilýäs. Meselem while x deňdir 1 diýäs. Näme diýeli? Näme bolsun? Ýa-da şular ýani edeli. While true diýip ýazýas köplenç. Yani biz x'in içine näme girsek girsin, şu Python'un kabul edip biljek bir zadyň bir datasyny giren bolsak, while loop'y işläp durýar. Meselem biz o ýere string girsek, integer girsek işläp durýar, fark ýok. Näme diýel? While x deňdir diýelim meselem. While true diýdik, täňim. Indi if statementini unup bilýäs. If x deňdir diýäs meselem. 1 bolsa print
salam desin. Elif ulanyas yeniden. While'ın içinde olan bilyas buları. Elif diyas. X dendir. 2 bolsa. Print. Hello desin mesela. Ya da else koyalım. Else desin. Biremdel ikemdel. 3 olsa başka zat olsa print. Ne desin? Yok desin. Görelim. İşledim. San giriziydi. Bir dedim. Salam. Yine biz break koymadık. Ne bu devam edip duruyor. Program durmadı bir yerde. Şöyle break koysak. Indi adam şekilli işler. San giriziydi. Bir dedik. Salam çıkardı. Yeniden işleteceğiz. San giriziydi. 2 dedik. Hello dedik. Yeniden işleteceğiz. San giriziydi. 3 dedik. Yok dedik. Ne şular yani? Sebep 3 bu yerde yok olduğu için else'e geçti. While'i break bilen ulansak program başlandan sonra loop başlandan sonra etçe geçin etçe mesela x birden olsa print salam çıkarıyor sonra break duruyor. While hem şular yani bunu praktik ediyorsanız öğrenirsiniz. Hazırlıkça şunu bilsek yeterli.